Nem üçin käbir gelin gyzlar gödök, mähirsiz bolýar. Şonuň temamyz şo hakynda. Onuň esasy mähirwanlar 5 tane sebäbi bar we birinjisi özüni goramaklyk üçin. Ýagny gelin gyzlar belli bir derejede özüni emosional ýagny duýgu taýdan, fizik taýdan gorawsyz hasaplasalar özüni gorap başlaýarlar. We men mähirsiz bolsam, eger men gowşak bolmasam, meni hiç kim dewip bilmez. Men özüm gorap bilerin, ýaly daýaw bir erkek ýaly bolmagy çalışýarlar. Esasanam eger geçmişde bu ýaly gyzlara bewepalyk eden bolsalar, ýarty ýolly goýan bolsalar, göwünne degen bolsalar, has duýup bolýaşarlar. Ikinji sebäp erkek adam ýaly işte köp wagt geçirseler. Ýani şu wagt köp aýal gyzlar işleýärler, gazanýarlar, lider bolýarlar, yol başçy bolýarlar we näziklik, mähirlilik ikinji ýere gitýärdi. Erkek adam ýaly daýaw durmaly bolýar. Şonýalak ýagdaýda duýga derek bularda logika döreýär, mähir ederek bulara davlenie döreýär, adamam inanmaga derek erkek adamlaryny kontrol edip başlaýarlar. We bu aýallar näme diýär? Eger men hemme zat gazanýan bolsam, hemme zat etýän bolsam, maňa näzik bolmak näme gerek diýär. We ertek gün ýa sosiallarda, TikTokda, Instagramda bir samsak özüne görmeýän birine kwartira, telefon, samolot sowgat berseler, şu samsaga näme berdiler kädip geň alýarlar, soň aglap depressiýa etýärler. Sebäbi şo siziň pikiriňizçe samsak gelinizler özüniň iň güýçli güýçüni, ýani aýallylyk, näziklik güýçüni ulanýarlar. Belli edip goýun. Üçünji, özüni gorawsyz duýsalar, podдержка duýmasalar. Ýani ýyllar geçýär, aýal gyz öýde hyzmat etýär, nahar bişire, hiç ýyl maňa sag bolsun, taňry ýalkasyn minnetdarlyk ýok. Aýal adam özüniň näzikligini içinde saklaýar, ýumşaklygyny içinde saklaýar da bir doň ýürek biri bolýar. Direktor, soldat ýaly. Eger men niýe ýüregimi açsam, ýüregimi döksem, ýüregimi aýtsam menden peýda ýok. Şoň üçin men bir ýerine ýetirji boljak. Nahar bişirýänçi powar boljak, öý ýynaýançy boljak, şonu men gatyrym bilýärler diýär. Dörünji sebäp bu ökünmeklik. Siziň töwereňizde, maşgalaňyzda, belki jemgyýetdiň içine size täsir etýän adamlaryň içinde gödegräk erkek ýaly aýallar bar bolsa. Olar näme diýär? Eger men gowşak bolsam men ýerler diýär. Esasanam eger ejeňiz şonýalak bolsa, mamalaňyz, eneleňiz ýa-da daýzalaňyz şolar jelezny, doň ýürek, demir ýürek bili bolan bolsa, olar mydama size aýtýarlar. Şonýal ýaşalýar, şonýal etmeli, bolmasa basgylak geçgiderler diýip öwredýärler. Şonu bu açyk bilýär. We iň soňky 5-nji sebäp chroniskiy ýadawlyk, ýani ýygyderli ýadaýaňyz. Siz çağa terbiýelemekde de hemme zat siziň üstüňizde işleýän daş döwrüňizde mydama siz wa getir goý kömekleşmeli. Şoň üçin siz näzik bolup bileňiz, podдержка alyp bileňiz, hemme kişi siz ýetişmeli. We ýene de siz öz aýallylyk, näziklik duýgularyňyzy ýapýaňyz. We iň soňunda diňe daşky görnüşiňiz gelin ýaly galýar. Onda da serede otursaň doduklaňyza şeýle hemişe bir zata taýýar kömek etmeli. Sizleňizem gurläňizde de gödök gurläňiz. Mysal üçin gyzym gady Gülşen. Gülşen gel berik. Ana şonýalak bolýar. Şonja gel agyzym kömekleşä ýok. Bulu gyzym gady Gülşen şeýle premier eten. Şonýaly doýan aýallar, sen hemme zada haýwy sen getirdiýän aýallar razdражительный, qaharly bolýar. Ah, gülmäne de ýagdaýym ýok da diýip süýnüp geçip ýatýarlar işden soň. Ne dip aýalyň aýallyk kaçystysyny açmaly. Erkek adamlar eger kötenýän bolsaň, aýal adamlar şolary erkek käşirýär bolup giden bolsaň, kömek edesen gelse, nesip bolsa şu videodan soň düşürjek. Eger prosmotry 10.000 like'dan geçse nesip bolsa. Пока. Galanam detalna treninglamyzda, sapaklamyzda şu zatlar açyklap görkezýäs. Naşyp bilersiňiz. Diýen soňra çendiňläniň üçin köp sag bolan.